Mülayim bolmak üçin ýylgyrşa garaşmaň. Bir dostuňyzyň gadyryny bilmek üçin ýeke galmaňyza garaşmaň. İşlemäge başlamak üçin iň gowy işe garaşmaň. Söýmek üçin söýülmegiňize garaşmaň. Sadaka vermek üçin köp bolmagyna garaşmaň. Öwütleri ýatlamak üçin ýalňyşmagyňyza garaşmaň. Ýagşy dilege ynanmak üçin başyňyza bela gelerine garaşmaň. Kömekleşmek üçin wagtyňyzyň bolmagyna garaşmaň. Ötünç soramak üçin başga biriniň kynuna düşmegine garaşmaň. Yaraşmak üçin aýrylyga garaşmaň. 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 Wagty ellen bermek. Ada. Bir wagtlar duýgularyň bary jem bolup bir adada ýaşaýan ekenler. Bagyt, gynanç, akyl, söýgü we beýlekler. Bir gün adanyň suwa garp boljakdygyny duýgulary habar beripdirler. Şeýlelikde duýgularyň bary adadan çykmak üçin gaýyklaryny taýýarlapdyrlar. Söýgü adada galan iň soňky duýgu bolupdyr. Çünki ol iň soňky pursada deňeç adada bolmak isläpdir. Adany suw dolu gurşap alan nahly baýlyk äpet gämde söýgüň ýanyndan geçip barýan eken. Söýgü: "Ey baýlyk, meni hem öz ýanyňa alarmyň?" "Ýok, alyp bilmen. Gämimde altynlar kümüşden ýaňa taňa ýer ýok." Menlik: "Haýyr, maňa kömek et. Men sana kömek edip biljek gäl. Sen ölmüşrik bolupsyň. Bu halyň bilen meniň gämim hem suwa gark edersiň." Golaýda gynanç gaýykly geçip barýarmyş. "Gynanç, meni hem ýanyňa altana." "Uf, men şuwa şeýle urtukat bolen ýalňyz bolsam gowy boljak." Begen hem söýüň ýanyndan geçip barýarmyş. Emma ol şeýle urşadýanmyş bolen hatda söýgüniň sesini hem eşitmändir. Söýgü şeýdip fermsap bolup durka birdan-ka bir ses eşitipdir. "Gel söýgü, men seni öz ýanyma alaýyn. Bu söýgüden has gararrak bir eken." Söýgü şeýle urbegenipdir bolen ol onu halas edeniň kimdigini hem soramagy unudypdyr. Gaýyk kenara baryp ýetipdir. Söýgüni halas eden onu kenara taşlap ýoluna rowana bolupdyr. Söýgü özüniň halasgaryna bergidar bolanlygyny aňyp akyla sorapdyr. "Meni halas eden kimdi?" "Akyl." "Ol wagtdy" diýip jogap beripdir. Söýgü ýene-de akyllan: "Wagt näme üçin maňa kömek etdik?" diýip sorapdyr. Akyl gilgirip: "Sebäbi diňe wagt söýgüň nähili beýik zatlygyny göz ýetirip biler" diýip jogap beripdir.